topar olup yöremäň diye, üýşmäň diye, yöremäň diye. Türkmenlerimiz metro Çoplistan diyen yere barmasın diye, metro Kaluşska diyen yere barmasın diye, Площадь Ильича ve de Савеловский вокзал. Şeýle-de Площадь Трёх вокзалов. Iň gowsy türkmenler ol yerlere barmaň, şol yerlerde orslaryň gözüne görünmäň sebäbi şol yerlerde imine sizi tutup bilýärler. Ýygnap bilýärler. Moskwaň merkezine barmaň diye centrum Moskwy, Moskwaň merkezine. We de sizi birden tutsalar, goluňuzy çekiň diýen blankalaryny seredin, seresaply boluň, gojadyp okaň. We de goluňuzy çekmäň. Şol blankalary gol çeken ýeriňizde sizi SVO üçin alkytjak bolup, şol blankalary yalandan eliňize gowşuryp bilýärler-de we sizin goluňuzy alyp şeýdem sizi SVO taraba uğratyp bilýärler. Näme gol çekeniňizi bilmeseňiz, öz tanyşlaryňyza, öz ýakyn garyndaşlaryňyza, ýandaşlaryňyza, zatlaryňyza ýüz tutuň diýe. Adwokatlaryň üstünden, zatlaryň üstünden. Adwokatlara da ýüz tutuň diýe. Konsulga da